Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2022-nji ýylyň 18-nji maý hepdeniň çarşamba güni biziň kanalymyza hoş geldiňiz. Şu günkü gepleşiň temasy Türkmenistanda adam hukukları bozulýar. Türkmenistan hökümeti Peýgamberdi Allah berdiýew barada bütün dünýä milletler gurumasynyň öňüne jogap bermedi. Gelin şu materialy seyretmekkä ine biz onna ýa-ni BMG'nin içinde ýürütürleşdirilen şuryaly arzalara ýa-ni adam hukukyny bozýan adamyň arzalaryna seredýän komissiýaň çözüklerini we netijelerini seredip geçelim. Birinji bilen başlamakka men size bir material göküjek bolýan, hormatly vatandaşlar. Ne şu materialy ünsöplerden şu materialla Türkmen Helsinki fond Tercih Sazakova ve Anadolu Hacıev'den saytına yine asıllı yürütü. Şol komissiyanın neticeleri boyunca. Üntörün. Şol komissiya 2020 nomerli yani netice çıkardı. Şu netice hem şurada İngiliz diline ve Rusça diline bağlıdır. Şurada cik mecik düşündürülüyor. Ve şu arada hazır gepleşimi de eder. Üntörün. Şurada. Şul beyan edilýär bolup geçen dağıtlar boyunca Allah berdiýi peýgamberdi. Näme tutulanly we näme sebäpli şuny ýa-ni öz haklaryny goranna, şonuň kanunlary, şonuň haklary bozulanlygyny hemme dağıtlaryň suwutnamalaryny ýa-ni şular analiz edip, şulary derine barlap, Türkmen hökümetden materiallar alyp we soňunda netije çykarýarlar ine. Soňunda şular bir netije çykarýar. Gelin men size şu mesele boýunça şu netijelerini ve bolup geçen dağıtlaryny gysgaça düşündireyim. Men näme Allah berdiýi peýgambere gelýär. Biz Allah berdiýi peýgamber boýunça hiç wagt işlerimiz durulmaz. Allah berdiýi peýgamber çykynça biz hereket eder. Ine adam hukuklarynyň geňeşiniň esasy tutsuk edilmegi boýunça iş topory peýgamberdi Allah berdiýew Türkmenistan bilen baglanşykly 18/222 nomerli netije çykaryldy. Şu netijede şu ýürütüleşdirilen komissiýa esasy tutsuk etmek iş topory tarapyndan 2022-nji ýylyň 30 martyndan 8 apreline çenli 93-nji meclisinde kabul edilen neticeler peýgamberdi Allah berdiýew boýunça Türkmenistan. Men size şu neticeler bilen ýa-ni tanıştyrayım. Birinji, esasy tutmak etmek boýunça iş topory adam hukuklary boýunça komissiýa tarapyndan 1991/42 karary bilen dürüdildi. Komissiýasy 1997-nji ýylyň 50 karary bilen iş toporunyň mandatyny uzaltdy we tasdiklandy. Baş Assambleýanyň 60/251 kararyna we Adam hukuklary geňeşiniň 1/102 kararyna laýykda geňeşiň mandatyny aldy. Goloýda geňeş iş toporunyň mandatyny 42/22 karary bilen 3 ýyl uzaldyrdy. O näme görünýär şol? Şuraya iş toporu dürdüldi Assambleýanyň, BMG'nin Assambleýanyň ýa-ni aslynda we şul bir topar karar esasynda hereket edýär we açyldy we 3 ýyllyk öz işini ýa-ni ulatdy. Indi 8-nji maddasyna sersek netije çykardylar da. 8-nji maddasy şeýle diýär. Cenab Allah berdiýew aklawçylygyny gorkuzmak we kadet tarapyndan bir tarafının yokluğu belli. İş toporu bu işi kadıların ve advokatların garaşçıların barada yürüte halavat berce iberýär. O demek näme? Şular öz ýa-ni derneğine bellek geçýärler. Şol Allah berdiýi peýgamberiň advokatyna çelli basyşlar edilip gorkutypdyr. Şoň üçin şu maglumatlaryň we şu suwutnamalaryň bular ýürütüleşdirilen komissiýa geçirýär. O ýerde komissiýa şu zatları öwrenip, men ýene bir aýdýan, biz sanksiýa dogul bargotyr. Şu zatlar sanksiýada argument hökmünde Türkmenistanda adwokatlaryň haklary bozulýar, gorkutulýar diýip ýa-ni atçotlar gelýär.
San sisteması şeyli işleyen. Veya temadan açık qaraşaly. Dedim, şu ýaly bir näçe işler derňelýär, şo ýerde netijeler her hil komissiýalara iýerlýär. Onda. O BS'de da şeyle. Şu hemmet cemlenip ulu bir atçotlar giýýär-de her atçotlar gelene Türkmenistan kanun bozulýar, hak bozulýar, konstitusiýa bozulýar, bütün dünýä halkara boyuna alan jogapkärçiligini ýerine ýetiren. No, Türkmenistan şu zatlar jemlenýär-de ulu bir ýygnakda netije çykarýar. Sanksiýa bermeli. Ine şu realy her bir element wajyp bolup durýar. Inni ýygyny dowam ederi. 81-nji madda iş topary Cenab Allah berdiýiň aragatny saklamagyny dowam etdirýänligini we maşgalatyň ýanyna baryp bilmeýänligini ýa-da telefonda gülüş bilmejekdigi baradaky inkar edip bolmajak aýpmalardan bilen aladananylýar. O diýmek näme? O diýmek şol Allah berdiýi peýgamberi häzirem saklap durur bir kan we şonuň doğum arnaşlary şöyle baryp bilmeýänni, şondan habar alyp bilmeýänni, şol adam Allah berdiýi peýgamber öz maşgalasy bilen telefonun arkaly gülüşip bilmeýänni şular tasdikleýär. İş topary munyň tutsok astyna almagynyň ýa-da tutsok etmegiň istenip görnüşine laýykly ähli adamla gormak yörelgelerinin 19-njy yörelgesiniň we bileşiginiň 10-njy maddasynyň bozulmagy diýip hasaplanýar. Diýmek, Türkmenistan 50-den ýokary halkara şertnamalar boljakdy. Şo şertnamalaryň 10-njy maddasy bir şertnamasynyň 10-njy maddasy bozulýar diýip şular tasdiklanýar. Şular ýuristler. Hemme şertnamalar aldyr dünýäň ýa-ni dünýäde BMG gelýän döwletleriň esas kol çeken Международный пакт о гражданских и политических правах, ýa-ni halkara gраждан we siyasi haklar gorayan halkara pakta esaslanýarlar. Ýa şo ýerde maddalar bozulýanlygyny bular düşündirýär. 82-nji maddada bular näme belläp geçýär? Raýat we siyasi hukuklar barada halkara şertnamanyň 2-nji, 3-nji, 9-njy, 14-nji, 16-njy, 19-njy we 20-nji maddalary esassyz we 1-nji, 2-nji we 3-nji kategoriýalary degişlidir. Raýat we siyasi hukuklar barada ýa-ni şol kategoriýalar bozuldy diýip aýdýar. 84-nji madda iş topary üçin ähli ýagdaýlarynyň gödüňünde tutup degişli çäräniň peýgamberde Allah berdiýiň derrew boşadylmagy we halkara kanunçylyklarynda özüni dowurmak we beýleki özüni dowurmak hukuky bolup biler diýip hasaplaýar. Bular näme tasdiklap, näme netije çykardylar? Allah berdiýi peýgamber bir güne saklanyldy we boşadylmaly diýip ýa-ni bular şonu tasdiklýarlar. 19 global koronavirus keseliniň COVID-19 pandemiýasynyň we tutsok astyna alınýan hopun häzirki ýagdaýyna işi topar hökümet gyssaly şertsiz boşatmagyny üpçün etmek üçin gyssaly çäre görmäge çagyrýar. Şol komissiýa Türkmenistan hökümetini şertsiz gyssaly şonu boşatmagyny ýa-ni çagyrýar. Ine şu çağrışlar pikir etmeň aý çagyrýar, haýyş edýär. Ýok, şu çağrışlar bir topar adwokatlaryň şol işe firedip çykaran netijesi. Ine şular BMG'niň başga komissiýasyna geçilýär, orada çäre görýän komissiýa. Egerde Türkmenistan şu datlar ýerine ýetirmese, çäre görýär. 85-nji madda iş topar hökümet Allah berdiýiň erkinlikden esassyz mahrum edilmegiň ýagdaýlary barada dol we garaşyk derine geçirmäge we hukuklaryny bozmakda jogapkärlere garşy degişli çäreler görmäge çagyrýar. Şu netijede şu Allah berdiýi peýgamberiň işini täzeden seretmäni, adalatly we birinji ýagdaýda şunu adalatsyz adamlar basanna şolar garşy çäre görmäni şol komissiýa çagyrýar. Ine şu ýaly bir topar ýa-ni maddalar var. Men hemmedini okap durmaýyn, bir topar var. Ýene käbirlerini okaýyn. 90-njy madda iş topary çeşmeden we hökümetden bu pikiriň berilen senesinden
6 ay dowamında ýokardak maglumatlary bermegini soraýar. Şeýle de bolsa iş topar kadyet üstü bilen baglanyşly täze meselelere gozulsa pikire jogap hökmünde öz hereketini etmek hukugyny özüne saklaýar. Şeýle hereket iş toparyna adam hukuklary genişine öz tekliplerinin yerine ýetirilişi we istendik hereketsizlik barada habar vermäge mümkinçilik berer. Näme diýär? Şu 9-njy maddada şu döredülen komissiýa OON'un döredülen komissiýasy şeýle diýär. Türkmenistana 6 ay möhlet berildi. Şu da hatda düzeltme. Egerde mundan meter täze maglumatlar gelip şu iş ýanky dermeli bolsa onu şol komissiýanyň öz ıhtiýaryna ýene-de seredip bilerler. Mysal üçin başga goşmaça bir konsulta tapylyp üstüne goşup bilerler. Ve şol zatlary adalatly seretmäge mümkinçilikler bolur diýerdi. Şu 6 aýyň içinde eger Türkmenistan jogap bermese, onda çägli bolur Türkmenistan hökümeti. Sizin bilişiniz ýaly Türkmenistan hemme halkara meýdançalaryna gaçyp ýör. Barya bir zat gurulýa-da gaçyp gidýär. Muňun üstünden enne hemme bütün dünýä gurumary gülýär. OON gülýär, OBSE gülýär. Bir bolmajak, yalan, robot ýaly bir diýen zatlaryny, kelle sığmajak zatlaryny özlerini idiot hökmünde görkezýär. Şoň üçin Türkmenistanyň awraýy. Berdimuhamedowlar awraý bermeýär. Ine men OBSE'de çıkış edip bir topar materiallar verip Amerikanlar, Ýewropalılar bilen düşündirip gülüşenden soň habar berdi, Raşid Meriyedowyň işini görýär şoň üçin. Näme Gurbanow öýde çıkış etdi, näme Gurbanow şöyle materiallar verdi, näme siz şöyle diýişler oturýar. Olar bana näme etsin? Men olary diýişlerim ýok. Men näme? Daşy işler ministriniň işgärimi? Ýok, bular şol Raşid Meriyedowy korrupsiýonary, gysýarar. Her zadet. Indi bu näme etmeli? Bir kriminal ýagdaý döredip, pasollar, konsullar ýaly üstüme adam ýermerge ýene bir zat etmeli, men duruzmaly. Başga ilajy ýok. Sen görüşüp bilen. Halkara meýdançalynda kanun esasında görüşüp bilen. Indi 91-nji madda seýlerim. 91-nji maddada azatlyk we ädimleri barada iş toparyny habar bermek 48-nji 2022-nji ýylyň 1-nji aprelinde kabul edildi. 2022-nji ýylyň 1-nji aprelinde şu 91-nji madda azatlyk we ädimleri barada iş toparyny habar bermegi, ýani şu karar kabul edildi ve Türkmenistana şu 1-nji aprelden şol edilýän şol alaberdi peýgamber üçin edilýän ädimleri habar bermek üçin bu boyun goýuldy. Ine gysgaça aýtsam şol. Ýöne şunu netijesini çıkarmak hala şular hemme bolup geçen zatlar beýan edip, analiz edip, tutnamasyny edip netije çıkardylar. Ine şundan soň Türkmenistanyň gaç biljek ýeri ýok. Peýgamberdi Allah berdi boýunça. Ine biz hemme öz aktivistlerimizi şuraya goramaly. Biz hemme öz watandaşlarymyzy ine şuraya goramaly. Şoň üçin hormatly watandaşlar ardalary nägeliklerini ýazyp duruň. Türkmenistana projekti bar, häzir üýşüp gelip otyr. Türkmenistan prozraşny edip biz Türkmenistana bolýan hemme bikançylykları bütün dünýä beýan edip sansa oturdy. Gurbanow Berdimuhamedow, Serdar Berdimuhamedow, Raşid Meriyedow, Annaýew, MHM başlyklaryny, Attaýew, Amanow tutsaga çağırmaly. Biz olary tutsak edip, biz olary ýanky jogapkärçilige çağırmaly. Bütün dünýä jogapkärçiligi ýa Türkmenistanyň içiniň jogapkärçiligi o tapagy diýär. Şoň üçin biz ädimlerimizi halkara gurumlaryň öňüne edýäs. Hemme prosedurlary edýäs. Netip bolsa bul ugur aýraty netijeler berer. Ondan başga her 4 sany ugurdan bir ugur aýratyn bizi ýeňişe getirirler. Biz durmaly. Ine men size gysgaça Allah berdi peýgamber boýunça ýanky beýan etdim. Bolýan zatlary. Geljekde de netijeler bolanmy men size netijeleri düşündirdim. Türkmenistan'a ikisanyň narkomanyň boyunna kyýyp häzir berkidilip atyldy boyunlarına. Berkidilip barýar. Bir gün gowy berkidilip çekilerde sansa ýatyrylyp bir ay galman şolary
yıkar ýaly mümkinçilikler görer. Ine şununla men öyle firmi tutaryan gıykaca firmi indiki duşlara çelli vatandaşlar yarından çıkarmagy 20-nji maýda saat 20:00 Stambul wagty bilen men TikTok'ta çıkış ederim. 6-njy gün bolýar hepdeniň. 6-njy gün istinlik soruňyz maňa berbiler men jogap berjek bolan size düşündiren şu ýaly gepleşikleri aram-aram TikTok'ta da geçirer sebäbi bu bizim vatandaşlarymyň islebi men onu ýerine ýetirmeli bolýar. Sag bolun hemmäňize gijaňyz rahat bolsun. Inniki duşuklara çelli. Özüňiz goraň, öz jan saglygyňyzy pikir ediň. Hiç wagt ykbalyňyzdan gaçmaň. Watançy bolun. Watan eliňizde bolsun. Sizem watanyň elinde bolun. Her wagt. Biz hemmämiz türkmen, agzybir bolmaly we hemmämiz öňüsmeli. Sag bolun.